Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Azat Türkmen. Bugün 2021-nji ýylyň 7-nji noýabry. Azat Türkmen kanalymyzyň nobatdaky gepleşigine başlaýar. Hormatly izleyijiler, siziň bilişiňiz ýaly hem odal habar berişimiz ýaly. Şu öňdäki hepden 5-nji güni, ýagny 12-nji noýabrda Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi diýilen Geňeşiniň nobatdaky uly maslahaty ýagny sammiti geçiriljek. O sammitem Türkiýanyň Istanbul şäherinde geçirilmeli. Şoňa da köp sany beýleki türki dilli döwletleriň döwlet liderleri bilen bir hatarda Türkmenistanyň prezidenti G.Berdimuhammedow hem gatnaşar diýilip garaşylýar. Meýlim bolşýaly bu gurumy bu geňeş 2009-njy ýylda döredilen bir gurumy. Edil häzirki wagtdan şo gurumyň düzümine 5 tane türki dilli döwlet ýerler, hususan Türkiýe, Azerbaýjan, Gazakystan, Özbegistan hem Kyrgyzstan. Türkmenistan edil häzirki wagtda çenni syýynçy agda hökmünde bu gurumyň işine gatnaşyp gelýär. Ýöne şu öňdäki sammitiň barşanyň dowamynda Türkmenistanyň şu guruma doly agda bolmagy mümkinlik garaşylýar. Ýagny çaklanylýar. Tek belli zat ýok. Ýöne şu çakaşyny Türkmenistanyň bu guruma agda bolman gelmeginiň sebebi näme bilen baglanşykly? Näme üçin beýleki türki dilli döwletler bu guruma giripdirler-de Türkmenistan girmän gelipdir. Bu taýda bir näçe sebäpleri bar, bir näçe düşündürüşleri bar bu ýagdaýyň. Bilişiňiz ýaly Türkmenistan bir özüni neutral döwlet diýip olanydan döwletde, Tapyrmat Niýazowyň döwründe şoň inisiatiwasy bilen Türkmenistan bir bitarap döwlet diýip olany dilli. Onuň sebäbi şo Tapyrmat Niýazowyň özüniň şu diktatorlyk siýasatyny hiç bir beýleki daşarky bir gurumlara dahylsyz şolara garaşly ýagdaýda alyp gitmek, şonu ornaşdyrmak adam şonu etdilen edildi diýip düşünýärler. Onuň da belli bir derejede esas bar. Soň bu izolirlenen siýasaty G.Berdimuhammedow hem höwetiniň alyp gitdi. Hiç bir bileşe goşulmady golpad edip. Indi Türkmenistanyň şol neytrallyk statusy bardy, bir taraplyk statusy bardaky ýanky ustawynyň özü Türkmenistana etlenlik bir bileşige goşulyň näde goşulmaga ýol beren ok. Sebebi neutral döwlet, ýagny bir tarap döwlet hiç bir harby bileşige goşulmaly. Indi elbette türki dilli döwletleriň şu hyzmatdaşlyk geňeşi diýilen bu gurumy bir harby bileşik däl, harby bileşik hökmünde eň bolmanda häzirki wagt özüni ilan eden ok. Ýöne geljekde bu gurumyň öz bolşy bir harby bileşige de öwrülmeginiň mümkinligi çaklanýar. Naýdaly Türkmenistan häzirki wagt şu guruma girse dolu agda hökmünde. Geljekde de bu gurumy diňe bir ykdysady bir medeni hyzmatdaşlyklar üçin döredilen guruma däl özüni bir harby bileşik hökmünde de görkezip başlasa onda Türkmenistan bu guruma düzüminden çykmaly bolýar. Sebäbi onuň bir taraplyk statusynyň düzgünnamasy oňa ýol berenok. Indi şu çakaşyny Türkmenistanyň şu guruma goşulman gelmeginiň ýene bir sebebi Türkmenistana ortaýetiň ýetirýän täsiri bilen düşünýär. Ýa ortaýetiň häkimiýetlerini. Sebebi bilişiňiz ýaly ortaýet diňe bir merkezadiýete däl, ýakyn günnägerde da, ýakyn günnägerde käbir ýurtlaryna özüniň täsirlerini saklamaga çalışýan imperiýan biçili bir döwlet taplanýar. Ortaýada möýüdgeliginde Türkiýe özüniň ýakyn günnägerde bir bäsleş döwletleriniň biri hökmünde serediýär. Sebebi Türkiýanyň öz imperiýan biçileri bar. Türkiýede geçmişde bir uly imperiýa bolan, ýagny Osman imperiýasynyň bir merkezi bolan, üstesine de Türkiýe NATO harby bileşiginiň magdaty bolupdyr. Şoň üçin elbette ortaýet Merkezadiýa döwletleriniň Türkiýanyň täsir sferasyna düşmegini islenok, Türkiýanyň ýanky buýrugy siýasaty aslında Türkiýanyň öz ideologiýasy aslında doly bilen şoňa tabyn ýagdaýda siýasat alyp barmagyny islenok. Indi ýöne edil häzirki wagtynda gelip Türkmenistanyň şu günkü näde bolanda goşulyp bilýär diýilen soragam ýa-da çykýanda. Şu günkü gün hormatly izleyijiler, dünýäň geosiýasaty üren çalt tepinne ýütüp barýar. Şoň üçin hakykatdan hem garaşylmaýan zatlar hem bolup dur. Şu häzirki galagoply ýagdaýda Türkmenistanyň hakykatdan hem şu türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlygyna doly agda hökmüne girmeginiň hem ähtimaly uly. Sebebi
edil häzirki galagoply ýagdaýda dünýäň giýetiýaty kartasy ýa-da dünýäň aýdaly täsir sferasynda bölünüşi öz boluşly bir ýagdaýda üýtlemegi mümkin ýelim garaşylýar. Şoň üçin ortaýadyň edil şu ýagdaýda häzirki ýagdaýda täsiriniň belli bir derejede belli bir regionlar babatynda täsiriniň goşap barýandygy görülýär. Käbir babatda täsiri güýçlenip barýar. Beýlik tarapdan ünwatar döwletlerim belli bir derejede özüniň täsirini ýitirip otur aýdalyn ha ýaň ýakynda Amerikan Birleşen Ştatlary Awganistanyň öz güýçlerini çykardy. O taýda häzir Taliban özüniň häkimligini ornaşdyrdy. Indi Talibanyň nähili alyp syýasat alyp barjaktygym intek ullukan sonra bolup dur. Goňşy ýurtlar bilen bir nähili hyzmatdaşlyk alyp gitjek. Ünwatar ýurtlar bilen bu hyzmatdaşlyk nähili boljak. Şoň üçin dünýä syýasaty häzir garaşylmadyk ýagdaýlarda üýtdäk gidip barýar. Şoň üçin Türkmenistan goşulmaz diýip bolanok. Türkmenistan goşular, goşulmagy mümkin. Ýönünni şu türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine Türkmenistanyň girmeginden adaty halka Türkmenistanyň adaty raýatlaryna nähili bähwitli tarapy boljak bu. Şeýle ýagdaý. Ýa-da bu özi men odolky gepleşiklemde de belli bir derejede duýduruşum ýaly. Bu özi bir diktatorlaryň günnägor diktatorlarynyň öz ara bir bilejeşigini öwürlüp ol halkyň bähwitine garşy işlejek. Ýagny diktatorlaryň klanlarynyň öz ara bir ýakyn hyzmatdaşlyk bir bilejeşigi boljak. Hemen bu adaty raýatlaryň bähwitine garşy işlejekmi? Bulan bu lokan sonra bolupdy. Sebäbi şu arada pikir etmegimde ýene içeri berýän zatlaryň birim näkäbir alamatlar bar. Bir näme üçin şu hakda pikir edýär? Bundan gorkmaly taraplar bardy. Näme üçin pikir edýär? Sebäbi hakykatdanam soňky wagtlar biz nämeň görýäs? Türkiýede ýaşap bilen raýatlar kösenip ýörler. Şu pandemiýa sebäpli giýirilen ýa-da ýol gatdawlaryna giýirilen bökdünçlikler Türkmenistan wagtyny hen ýerdem açylanok. Dünýä ähli ýurtlar diýilen ýaly öz raýatlaryna eýe çykdylar, ewakuat etdiler, gaýtaryp getirdiler daşar ýurtlarda galan. Raýatlar näme Türkmenistan şonu ýaly etmedi. Bir bar ýogy bir näçe ýüz adamsyny elbetde raýatyny getirendir. Soňky 1,5 ýylyň dowamyny. Emma 100 miňlerçe biziň raýatlarymyz häzir bikanun ýagdaýda, ýagny nelegal ýagdaýda ýaşap ýörler. Köpüsiniň wizasynyň möhleti gutordy, pasportynyň möhleti gutordy. Köpüsine ýanky strahowanja ýok, kesellerini bejerdi bilen oklar. Emma muňa garamadan ýurda da dolany bilen oklar. Teýe ýollara ýanky gatnaşyň uçor tanawlary ören şäkli. Elbetde uçorlar bar, ýöne oňa da para bermeli, ýa tanyş biliş görmeli, ilşihana üstü bilen. Onam kimdir bir ýeriniň terişdeti, ýetse kimdir bir ýeriniň terişdeti ýetenok. Kimdir bir şoň usulyny bilse, köp kişi oň usulyny bilenok, kime ýüz tutmaly şo para berjek bolanda da. O zatlardan hem habarsız. Şeýle ýagdaýda şundan hem birgiden bürokratlar, korrupsionerler peýda bolup otur. Şu zatlaryň Türkiýanyň çägini hasam gözi ilginç ýagdaýda. Sebäbi biziň köp jemlenen raýatlarymyň ýeri ýurdu Türkiýe. O taýda şunça ejir çekip oturan 100 miňlerçe biziň raýatlarymyň bardygyna garamadan, şu ejirlerden hem habarly, şu kynçylyklardan hem habarly Türkiýanyň häkimleri. Ýöne näme düşünür? Türkmenistanyň diktatoryna şu Türkiýanyň döwlet ýolbaşçylary diýenlerini etdirip bilen oklar. Näme üçin şolara ýoluňy açyň bir eýe çyk. Taýda bir keselläp ýatan raýatlaryň bolýar. Ýani birden raýatlaryň ölüp näme edip ýatyrlar. Olaň bir jetedine eýe çyk diýip bilen ok. Näme üçin? Şoňa näme ýol beren ok? Bu taýda onda diýmek diktatorlar bilen diktatorlaryň arasynda biregiň göwünni tapmak tendensiýeti bar. Ol bar, bir de ýem görüp otur. Näme üçin ýöne koýja datlary Türkiýanyň häkimiýetleri talep edilenok? Näme üçin şolary ýaly ýöne koýja datlary Türkiýanyň döwlet lideri Recep Tayyip Erdoğan talep edilenok Türkmenistanyň prezidentini? Näme üçin talep edilenok? Näme bir kanun zatmy ýa bir talep etmesi zatmy? Näme şol öýdara telefon gurrundeşliginde ýa bir öýdara şahsy gurrundeşliklerde soňky duşugyna bir mümkinçilikler bollar? Näme üçin şo duşuklarda ýa telefon gurrundeşliginde şoňa aýdy bilenok? Gurbanly mälikuly iş birazjyk uçorlaryň sany köpeldi bilen okmy? Birazjyk öz halkyna eýesik bilen okmy? Şu taýda şeýle köseni oturýarlar. Gitjek bolup ýörenler bar. Näme üçin şo gitjek bolýanlar bar erteň ok? Bir ýurtlaryna dolanmaga mümkinçilik berip bilen okmy? Näme üçin bu daşarda ýaşajaklaryň pasportlaryny bir talaba laýyk halkara standartlara laýykda bir ulguldyp bilen okmy diýmeli la?
Olar ne son kubatlar biziň eden şol arz şikaýatlarymyzdan soň eden köp sany ýüzlenmelerimizden soň bularyny birine pasportlaryň möhletini uzaltmak diýen bir zady ýola goýan boldylar. Ýöne ola min ha näse ädir görüp oturýar bolyn. Olaň pasportlaryny ýa-ni möhletlerini uzaltmak çärelerim, uzaldyş standartlary hem berde kabul edilen oken. Olam nähili ýa-ni şol aýdaly şol Türkmenistanyň raýatlarynyň elinde 10 ýyllyk pasport bar bolsa, şo köne pasport bar bolsa, şonam uzaldylan bolsa, Türkmenistanyň konsullugy ýa ilçehana tarapyndan şol raýatlara beýleki ýurtlara gitmäge ýol berilen. Olam näme üçin sebäbi köne pasportlardaky adamdyň suraty könelen bolmagy mümkin dip şondan uralyn. Emma täzelikde alynan bolsa aýdaly 5 ýyllyk möhlet bilen berilen soňky pasport bolsa, oň möhleti uzaldylan bolsa, Türkmenistanyň konsullugy ýa ilçehana tarapyndan. Onda ol raýatlar daşary ýurtlara, ýagny Türkiýeden beýleki ýurtlara gideýin ise de olara ýol berilýän eken. Şular ýaly maglumat gelip dur. Ýagny şular ýaly bir hili diskriminasiýon ýagdaý ýüze çykyp dur. Diýmek onda şoňa özi nämen görkezdi? Ýa şolaň ilçehanalyň ýa-da konsulluklaryň şol uzaldyp bermegen halkara standartlary boýunça bir talaba laýyk zat däl. Ýöne bir ýama makýaly wagtdaýyn ýama şeýal bir zat bilen edýän şähereti. Şol näme üçin bir gözli başly bir Türkmenistanyň öz pasportyny berip bolanok täzeler. Aşo konsulluklaryň ilçehanalyň wezipetiniň biri şol borçlarynyň biri hem şol. Ol Türkmenistanyň öz migrasiýa barada kanunyna ýazylan zat halkara konvensiýasynda diplomatik gatnaşyklar konsulluk hyzmatlary barada Türkmenistanyň gol çeken konvensiýasynda da 1963-nji ýylyň konvensiýasynda da ol ýazylan zat ilçehanalar konsulluklar şo wezipeler bilen meşgullanmaly. Şo pasportlary uzaltmak bilen meşgullanmaly. Ýagny şonu täzelep bermeli. Ýöne peçat wagt bermeli. Şoň günde möhleti uzaldyrdy. Şona medinok. Indi men diýjek bolýanlar, näme üçin şu meselelerim Türkiýanyň döwlet liderleri, häkimetleri şonu gallaranyk, gowdanyk. Demek bu taýda şol aýan kaýdyşym ýaly diktatorlaryň birini güýnü tapmak ýaly bir syýasat alınıp bar. Indi Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi diýilýän şu guroman çäginde geljekde alınıp barıljak syýasat şular ýaly syýasat bolsa, ýagny biziň depemizden agalyk edip oturan, ýol başçylyk edip oturan diktatorlaryň birini güýnü tapmak syýasaty ýörüljek bolsa, onda bu bileşikden adaty raýatlara hiç bähwit ýok, peýda ýok. Sebäbi şu gurama 2009-njy ýylda döredilen gurama şu çakaçyny ödüni görkezjek bolsa, bir türki dilli halklaryň şol bähwidine hyzmat edýän bolsa, biz görürdik. Ýöne şu geňeşiň döredilmegi bilen 2009-njy ýyldan bäri ana şu döwletleriň arasynda hyzmatdaşlykda bir halkyň bähwidi üçin şu geňeş şular ýalda adetdi. Ya şu geňeş sebäpli halkyň şular ýaly hal ýagdaý gowulandy, medeniýeti gowulandy, bilen moktan goty, almy gowulandy, diýer ýaly tutary eder ýalda ýok. Benim guramağa mesajı baş idaratam şu Türkiýanyň İstanbul şäherine ýerleşýär. Ýürite saýtam mana men tide görkezýän ştaýda şu resmi saýtynda gyýtgaçyk şu guramaň taryhy ýazylan. Ha taýda şu guramaň kontaktam maştaýda basýan kontakt diýilen ýerine şu İstanbul şäherindäki baş idaratynyň adresy ama ştaýda telefon nomerym, fakslaryň nomerym, ştaýda e-mail adresym, elektron adresy. Ene şu gurama 2009-njy ýyldan bäri şu guramaň ofis şu taýdan ha. Türkiýanyň içinde. Awa. Ýöne näme iş bitirdi şu gurama. Indi näme şu Türkmenistan agda bolan bilen biziň ykwalymy adaty raýatlaryň ykwalyna bu nähili oňun täsir etjek. Şoň etjek täsiri görünenok häzirden ural tap beýleki döwletleriň ýagdaýyna feredem. Gaýta üstesine nähili täsir, negativ täsir görülýär. Ýani kaýdyşym ýaly ene häzirki sammitin bosagasynda biziň raýatlarymyz görkezilýän basaşlar gaýta kem bu işlenip gidip barýar. Biziň aktivistlerimiz urup bençiýärler köçüde. Ha bir aktivistimizi konsullugyň edarasynyň içine tüýräp berip gençdiler. Onu görüp oturýarlar. İçeri işler ministrligi hem şonu bilýär. Şu baradaky maglumat prokuraturada Eýsem hemme zat. Şu video ýazgylar şenni. On daşynda urup gençdiler ana biziň raýatlarymyzy. Gaýta olara şäher görmän biziň raýatlarymyzy tüýräp äkidip ana izolýatora dıkdyrar. Son kuvatlarına yine bir neçe raýatymyzy tüýräp äkidip izolýatorda taklap ahyrdan basışlara halkara basışlaryna çydaman çykaryp goýberdiler. Ýöne şunu hemen görkezýär. Şu wakalaň fonuny da biziň käbir raýatlarymyz Türkmenistanyň içinden gelen sana gördüler. Olam näil sana 25 adamdan ibarat
Jörite sana ona bayram Allah'lı 24. sentyabrda polisiya çağırılanına şoň öňüne koydular şeýdip sotana. Gözü bilen biziň raýatymyz gözü bilen gördü sotana. İçindäki adamlar hem kimler? Biziň aktivistlerimiz, blogerlerimiz, daşary ýurtlardan ýa çykyş edýänler. Kerim İsmailov diýip biziň diriliş Türkmen lakam bilen çykyş edýän blogerimiz şeň şoň adyna şendi bar. Ýa-ni Hanım Rasulova ady bar. Terdar o Hocan Epetov ýa-ni Miral Garowmda diýip çykyş edýän biziň aktivistimiz bar. Oňa ýalynyň ady bar eken. Ana Nur Mehmet Annamyň ady bar, ýa-ni Nur Annayfyň. Nuryň ady bar. Beýle klana Ahmet Rahmanow, Kamil Abulov, olaryň aradan ýygnadylar. Şol ispisekdäki şol tanawdaky adamlary ýem ýygnamak bilen boldylar. Şol ýygnadylar biziň ýakynda ýygnalan aktivistlerimiz şol tanawdaky adamdan belli bir bölegi şolar. Ene ýakynda Dur Sultany iki gün taklap çykardylar. Ýöne Dur Sultanyň şo bosgunlyk statusy bolan onu çykarmaga mejbur boldylar. Ýa-ni Ahmet Rahmanow kamerada takladylar, Kamil Abulov, ondan Bayram Allalyw şu hepden başynda çykardylar. Awny bir Hudaýa şükür diýýär, olary takladylar, ahir soň batyşlara çydaman çykardylar. Ýöne näme üçin şo toňky bartlar güýçlendi? Näme üçin şo tanaw kimden gelýär? Şo tanaw Türkmenistan diktator rejiminden gelýär. Näme üçin şo tanawdakylary şeýdip iýdarlamaly? Türkiýanyň häkimiýetleri. Ala öyle. Onuň üçin elbetde dokumenti düdügler, amma düdüg diýerler, amma ýöne dokumentler düdüglerine çennem o taýda şeýdip iýdarlap ber. Adar ber. Şo tanawyň içine goşup durýar. Ana bizi şu tamytyň botagosyna şu bizi aladanandyrmaly zatlaň birem şol. Näme üçin diktatorlaň bu samit ýa-ni bu gurama, bu geňeş diktatorlaň birek-bireniň guguny tapmak bir geňeşine urulyp barýar. Näme üçin adaty halkyň bähwidine gedek gelende şolaň bähwidleri aralanok. Näme üçin şo bir haýtydyr bir haramda diktatorun guguny tapjak bolup bir Türkiýanyň ol hukuk goragy organlaryna şeýle şoň urunda migrasiýa gullugyna şeýle ol häkimetlerine şeýle bar ýöne şoň urunda. Ene şu ehaty bizi gorkudýanda. Şoň üçin men geçen gepleşiklemeň bir kıtatynda men agdak geçdim, nagtak geçdim. Şu gurama, şu geňeş Türkiýede dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi diýilýän gurama. Halkyň bähwidi üçin näle diktatorlaň şeýdip birek-bireniň guguny tapmak guramasyna öwrüljek bolsa, onda diňe bir Türkmen halky diýil, goňşy türki dilli ýurtlaryň halklary ayaga kalmaly. Ýok, bize bu real diktatorlaryň bileşigi gerek-de. Ahyrdan şuň netijesinde biz ýene beter kötenjek bolsak diýip, şoň urunda ayaga kalmaly. Şol urda ýamdan pikir etmeli, şol urdan ýamdan ýanky çağırış etmeli. Bilen şona medert geljekdi. Indi ýöne begendirýän zady şu halkara guramalynyň derejesinde ýem şol biziň közenýän aktivistlerimiň ýagdaýyna ünsleri-de bir giden guramalaryň bardygyny belli boldy. Ýanky etil şu tamydyň geçjek günleriniň bosagosyna ýanky dünýäniň türli ýurtlaryna ýerleşýän 33 tany halkara guramalary, 33 tany hökümete degişli bolmadyk guramalar. Biziň şu Türkiýedäki raýatlarymyzda alada ýanky şolara adar berilmegine alada bildirip ýörüçi ýüzlenme kabul edip şo ýüzlenmäni Türkiýanyň häkimetlerine uğratdylar. Şoň tekstini biziň käbir blogerlerimiz görkezdendirler, ýöne ýene bir gedek görkezýän. Odal bilen şol ýüzlenmäň teksti G.Berdimuhammedownyň ýol başçylyk edýän Türkmenistan häzirki fondunyň taýtynda ýerleşdirildi. Şu taýda şol gurama gol çeken ýa-ni şoga ýüzlenmäge gol çeken guramalaryň wekilleriniň atlary bar. Esatan bular şol guramalaryň ýol başçylary. Neştaýda. Ondan soň şu tekst Türkmen News saýtynda da peýda boldy. Täze şu ýüzlenmäge gol çeken toparlanan birem şu Türkmen News guramasynyň wekili ýol başçysy boldy. Ne bu taýda da ýene aktivistlerimiň biriniň suraty bar. Neştaýda dogullygyna şu ors diline de teksti bar, ýöne ýan gaýdyşmaly ingliz diline de bar. Indi bu guramalar haýty guramalar, nähil guramalar. Bu guramalar hökümete degişli bolmadyk garaşlyk guramalar özleri insan hukuklary urunda alada edýän guramalar, iş alyp barýan guramalar. Bulaň içinde ören awraýly guramalar bar, ören ýanky ady belli guramalar bar. Şol hatarda Crude Accountability diýip Amerikan Birleşik Ştatlaryna diýip Amerikan Birleşik Ştatlaryna ýerleşýän gurama bar. Ýakynda şu gurama Türkmenistanyň korrupsiýa bilen baglanyşykly uly bir gurumly
hasabat ýaýradyp şo barada online konferensiýa geçiren guram bolan bir şu guram ýa. Account dilýän gurama. Ondan daşary Avrayly şunu ýaly guram bolan hatarynda Freedom Files dilýän Polşada ýerleşýän gurama bar. Ondan Human Rights Watch guramasynyň Amerikada hem Ýewropa boýunça wekili bar. Rachel diýen bir gol çekipdir şu hatta şu ýüzlenme. Ondan soň Memorial guramasynyň wekilleriniň golu bar şutaýda. Ondan daşary şutaýda ýene ýanky Freedom Now diýen Amerika Birleşen Ştatlaryny iş alyp barýan gurama bar. Umuman dürli hili guramalar var. Şoltanyň Şwitsariýadaky guram, Şwitsariýadan bir gurama ýol başlyk gol çekipdir. Azerbaýjan, Şwetsiýa, Moldowa, Ukraina, Gürjistan, Orsiýet, gaty köpüne dünýä dürli Polşadan gurama, Kırgızstandan, Ermenistandan, ýene Ukraina. Ne şular ýaly dünýäň dürli ýurtlaryndan Norwegiýanyň wekili, Bolgariýa guramasynyň wekilleri ýene gol çekipdirler. Bu gaty begendir ýa-da bular ýaly waka öýren seýrek bolýanda Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklarynyň bozulmagyna şeýle reaksiýa bildirip kollektiwlerin ýagdaýda şeýdip dünýäň onlarça ýurtlaryny iş alyp barýan guramalar öýdara dil beripdirip şeýdip ýüzlenme kabul etmekleri gaty seýrek zat. Ene şu ýöne şular ýaly netijeň öýdem ýöneligi gazanylanyp şulurda alada eden şular ýaly netijeň bolmagy üçin alada eden bizim insan hukuklaryny goraýjy aktivistimiz täjül bermedew men ören çyn ýürekden tawurlyny aýdatym gelýär sebäbi şuňa özi şo täjül bermedewam ullukan tagallatynyň öz boşlugy netijesi. Ondan naşary ýanky şol Gollandiýada iş alyp barýan ýanky Türkmen News neşriniň ýol başçysy Ruslan Mätiwem öz goşundy we oňa da tawurlyny aýdatym gelýär. Inni seýredin inni şular ýaly ýüzlenmeň ödüm ýan gaýdyşym ýaly onlarça guramaň bilelikde kollektiwlerin ýüzlenme kabul etmegi Türkmenistan raýatlarynyň aladatyny edip şunu ýaly kabul etmeginiň özi gaty bir seýrek wakada. Indi şuňa hemme aktivistler bir hemme insan hukuklaryny goraýjy bir nemelenme aktivistler bege näçek ýaly bolýan ýöne onan barsaňyz özlerini aktivist diýip atlandyrýan käbir hatda ýaşul adamlaryň içinde şuňa ýanky nägilelik bildirip eýem gepleşip etip görünler. Şu guramalara garşy häzir siz näme edip görseňiz diýip dekdüňine şonu adyny aýtmaýlym diýen onuň haly rat öýüni üstüne çykyş edýärden näme diýe. Siz diýä Türkmenistanyň raýatlarynyň aladatyny diýen otan siz odan nere dediniz. Näme üçin ýa Türkiýede raýatlaryň bizim aktivistler aladatyny edýän bolýar. Türkmenistanyň içindäki raýatlaryň aladatyny edýän. Gaýta şu minnetdarlyk bildirmegiň ýerine şu taýda da şu guramalara bir ýygysyny sirtorial bir bahana tapdy. Öňe näme mişin hamala Olong diýär, näme diýär o taýda diýär Türkiýedäki adamlaryň diýär raýatdan buna näme ütüş bir azar berildi. Ha o diýär saklapdyrlarym diýär, ha o ýygyny apdyrlarym diýär. Ha o dokumentlerini barlarlar da diýär, goý berilýär da diýär bir adaty edilýän prosedur da diýen öyle dokumentlerini barlýar. Howdur how. O dokumentlerini barlanýan adamlar ýürüýçe sana boýunça ýygnalan adam. O sana Türkmenistanyň içinden gelýär. O sanawdaky adamlarym aktivistler. Ha o dokumentlerini barlap ýöne şu alada edilmedik bolsa, häzir şunu ýaly gowak turmadyk bolsa, şolar ýöne alyp goýbererdiler. Elbetde ýok. Olar näme üçin ýygnaýarlar? Türkmenistany uratmak üçin ýygnaýarlar. Deportasiýa etjek bolýarlar. Türkmenistanyň diktatorlugynyň islebi boýunça. O dokumentler düdüwlerine ýygnaýar düdüw dällerine. Bolýa şolar käýirleriň dokumentleri düdüw däl eken. Ha ondan şolar deportasiýa etmek. Olaň janyny aňyrda nähil hopun awanýanlygyny hanmrasyň ýa beýlekler bilen okmy? Bilip aňyryna geçýär. Häzir şu diktator tankyd edip çykyş edip görän, häzir şol oglanyň ýyllar Amerika uradylsa, şolaň ýüzünden typalar öýdýärmi? Amrat düşen fenem bolýan ýurdun içinde. Bolmasa şu diktatora garşy hüjüm etmedi. Açyk çykyş etmedi Gurbanly Berdimuhammedow. Sen şoň ýüzüň üstünde burnuň baram diýmedi şoň. O gurgulyň bar eden zady näme boly? Şo taýda koronavirus boyun alynan. Ondan o sancı medyalar, çemgelene sancı medyalar, o sizliya çemgelene sancı etmek üçin siz nähil standarty eýerýäňiz diýip şo meseleni galdyrdy. Ondan ol ýolda ýyzda saklap adamlardan ispravka talap edýärler, bor bolupdy. Şoň bilen gidişdi. Siziň şolar ýaly ispravka talap etmäge hakyňyz barmy diýip. Artarma hakyňyz barmy adaty raýatlara diýip. Şolar ýaly meseleleri galdyrdy. Ol Berdimuhammedow adynam tutmady. Ýöne şonda da ýygnadylar ana.
Ha onu G.Berdimuhammedow gönden öyle diktatora karşı çıkış edip oturan adamlar edir. Yurdun içine eltirse. Şolar näme şo düşenbiň ýagdaýyndan gowy bolar idi. Şonu bilen olmy hal murat söýnip. Eger şonu hal murat söýnip şo taýda şolar ýurda uğradylsa, şolar azat edilmez diýip düşünýän bolsa. Onda gitmeli kenne hal murat söýnipin göwde başdan hem çin 90-njy ýylyň başlaryna gaçyk gaýtdy o taýdan ýygyna gitmedi. Olar ýa Türkmenistanyň ýagdaýy howpsuz bolsa, içinde iş alyp barmakly howpsuz bolsa, onda näme üçin sen Şwesiýadan gaçyp atalgaly otyr? Gaçyp atalgalyň, bakanalap öwedin hamala näme üçin? Ha o sen aktivist bolupmyşyň. Ha o sen şo taýda adamdan hukuklary barada gürläpmişiň, saňa da hüjüm edipdiler. Senim atyp öldürjek bolupmyşyňlar. Sen yaralanypmyşyň. Ýöne ente olan belli-de, o taýda birgiden gurrun var, sen näme üçin atypdyrlar o taýda. O moral tarapyn goýup oturan birgiden adamlar var o taýda. Sen aktivistlik üçin näme? Olamul lokal mesele. Bolýa. Sen aktivistlik üçin atypdyrlar. A beýlekler atmadylarmy? Beýlekler ýygyna türmäň içinde öldürmedilermi? Näme? Seni aýratyn burunno olar ýaly bir statusly aktivist eken beýlekler onu hiç sene tepesiniň gyly ýere gaçjak däl eken. O näme lowka bol. Ha onu şu guramalarını şu Türkiýedäki bizim şu aktivistlerden hukukyny gorap çykyş edipdirler. Ha o şolar çykyş etmeli däl ekenmi? Şolar diýe çykyş etmeli däl eken diýen pikir öňe. Adamlar özüňizi pikir edip goýun. Ine şul öýler, şu atlara begenmeli adamlar, şu atlara gaýta gyýnanyp ýok diýe şolaň aladaty etmeliler. Kim taýda näme ba olar ýal alada derýär. Näme diýip gaýta şoňa gyýnanyp oturýar şol adam. Ýöne beýle bir tarapdan bir begenler ýan zatwa. Şu bolup ýören wakalar wa şu öýleriniň ýüzlerine perde dakanyp şu wada içinde öýlerini halkyň bäkmidi üçin çykyş edýän adam hökmüne görkezip gelen bir giden tamsa karamdadynyň ýüzüniň perdesini sypyrdy. Ýüzüniň perdesini sypyrdy. Näme üçin bular begeni bilen oklar? Bolýan şu taýda onlarça bilen raýatlar azar berilýär, şolaň sana gelipdir, şolara azar beriljek. Indi halkara guramalaryň şolaň aladatyny edip çykyş edýär bolýan. Näme üçin bular begeni ok? Näme üçin? Sebebi näme gyýnanlar ýa? Sebebi näme mişin? Şol azar berilýän adamlar bulan toporundan dälmişin. Ýekaje sebebi bar. Şol azar berilýän adamlar hal murasyň bilen aýdaly taparyklyň toporundan däl. Eger şolaň toporuny degişdi bolsa, bay bular begen erdiler. Sag bolsa aýdardylar, çykyş ederdiler. Ha o indi bulan toporundan bolmasaň onda seni öldürseler, bolýa parçaladylar, bolýa kesseler, seni nämeselerim bolýan eken. O näme ziýadat bolýar, o näme düşünje bolýar. Sen meň toporumdan bolsaň, ha o sen hukugyň gorajak biz. Ha sen başga toporu degişdim. Öýlerim görüp oturýarlar. Şol olan gyýylar diktator rejime garşy görüşýärler. Ýöne şunyň toporuna degişdi bolmasaň onda seni öldürseler hem öldürsün diýe. Onda sen nähili hukuk goraýjy bolýan? Sen onda nähili opozisioner, sen nähili aktivist bolýan? Onda ýene diktatoryň siýasaty dälmi onda sen? Diktator bolsaň hem sen häzir diktator bar gelini aýagyny öp. Saňa işat diýen okşon. Sen işinden bütçüne diýär şol. Onda şu diktatorun tiýasaty bolýar da sen gelip, bu ulan gyýlar gelip häzir hal murasynyň elini aýagyny öpüp ýaşan öwüp, şoň toporuna goşulsa, he sen anda hakyky aktivist, ya sen onu hukugyň bir gorajak. Halkara guramalaram seni gorap, ýüzlenme kabul etse, onu olam dogry boljak. Ýöne gelip sen şolara taqdim etmeseň, gelip sen şolaryň guramasyna goşulmasaň, şoň aýagyny elini öpmeseň, onda sen gümgüdene giderseler hem seni, bular sen hukugyň morajakka adyňam tutjakka gaýta kimdir bilsen hukugyň gorap, ýüzlenme ýa-da bular gyýnanjak gaýta şolara hüjüm etjek. Sen näme diýýin bilen hukugyny gorama diýip. Düşünýän adamlar nähil bilen kellesiniň, beýnesiniň derejesine, bir akylynyň, intellektiniň derejesine bir baka berin. Men şoň şunu aýdyp oturýan. Adamlar şu şakaşyny düşünýärse bolly kimin kimligine. Kimi dinlemeli, şol adamlara dinläp wagtyny sarp edeniňe de degen. O köplen jaýlar ay Allah'ım radynda bir beý diýipdir, o sen dinledin. Diýinen gunan şol bir ýerine aýdan taň men dinledim ol. Men wagtymy gymmatly wagtymy sarp edip şolary dinleýänim de degmeýän de düşünýär. Ýöne prosto bir adamçylygyň bir çägi bar, bir adam kärçilikçiligiň bir çägi bolmaly. Bular o çägim ýitiren emeňdeş. Men şolaň adyny tutmaýnam diýen ol ýene şu ýa-ni şu düýünkeden ödem şu hal rasyň şu şakaşyny ödüni şey diýip bir görüşi şu gahrman hökmünde tanadyp gelýän adam şey diýip ol guramalara hüjüm edip oturýan men şuda bilenmok adam. Siz ýa 30 tane gurama näme şuňa Türkiýede ýa-ki şol aktivist tumoklaň onuň ödünim aktivist hasaplana onur.
Şu Türkiýedäki döwletlerini aktivist elan eden adamlar ya goramak bilen meşgulanan bolýar. Olara nämeler beripdir, hawa saklanar da goýberler da. Şoňa begenen okaýta, gıynan ya. Şu guramalan ýüzlenme bilen Türkiýanyň häkimiýetlerine ýüzlenen üçin. Ine biziň öňe düşýän opozisiýa liderleri diýilýän adamlar bar derejesi şol. Şulan diktatordan näme tapawdy var? Bir tapawdy var. Şularda kürsü ýok. Diktatoryň kürsüsi bolsa, Berdimuhammedowden şulan biren tapawdyny okyanky diýen adamlar. Barıp sen ayagyny elini öpseň, sana gora berjek, sana Eýsem berer, hawa seni ýurtda ýaşardyň. Ýöne şulan häzir barıp şulan şu taýda etjek bolýanda, şu taýda etdirer olar. Şulan häzir döwlete liderlik etse, sen şulan ayagyny elini öpmeseň, sana gün vermejek adamlar şular. Hem şu taýda gün berjekler, bulan eline häzir tähelje bir agtyarlyk ber, etjek zatlaryny özleri aýdy otýurlar. Hemme kişiden döwlük ýasajak. Dinle özleri dönük dämişin, galan hawa Berdimuhammedow hem tankid edýärmi, rejimi tankid edýärmi, janyň hopasyna da talýarmy? Seni urwam ýençýärlermi? Ýok. Sen barur agent. Näme üçin sen agent? Hewa sen şulan toporundan näme? Hewa sen gelip şulan öňünde ýallaklyk edeňok. Agamjan, sen gahrman diýeňok sen bulara. Bular taryplanok. Ha onuň taparmatyny ýalypdan ýa Berdimuhammedowdan bular näme tapawdy? Yan kaydış bilmeli yekaca tapawdy wa. Bularda prezidenti kürsüsi ýok. Şulara kürsü ber. Näde ýa Türkmenistanyň halkynyň gepetinden. Ana şol gynansak da biziň intellektual adamlar diýänimiň lider diýilýänimiň ana bar bolup bilýär şol. Adamda men şu düň kulady dinläm soň ben şuňa şydaman şunu görüň edýän. Bolmasa şolaň ben adynam tutjak däl. Ýöne käwat bir şydar ýallarda, bir şydamasa da var. Ýöne şolady ýene bir gedek gaýtylýan. Şu bolup beren wakalar biziň gözümiz açýan zat. Köp zady häzir adamdan köpüniň bedro ýüzüniň häzir perdeni tegirip aýranda. Indi men şuňky gepleşigim bolýar, ben ýöne bir ýatladyk geçýänler. Şuňky gepleşigimiň ýene bir tarapy bar. Men şol häzirki Türki dilli şo döwletleriň hyzmatdaşlyk Geňeşiniň şu samytyny bosagasyna ýöriçe biz ýene öz tarapymyzdan ýüzlenme taýýarladyk. Ol ýüzlenmede iki nusgadany barat. Biri Türkiýanyň prezidentine netlenen, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın netlenen ýüzlenme, ikinci hem şu Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk Geňeşine girýän döwletleriň ýolbaşçylary şu netlenen. Şoň üçin men şu gepleşikde sizden etjek haýyşym, hormatly dinleýijiler, hormatly watandaşlar, men näder şu ýüzlenmeň tekstlerini size görkezjek. Şu tekstlerini siz häzir men ekranda görkezýär, men şu tekstleri siz men şu gepleşigimiň aşagyna tapyp bilersiňiz. Ine şu videoň aşagyna seretseňiz, videoň aşagyna düşündiriş ýazgylarynyň aşagyna seredin. Şu taýdan siz iki tane tekst taparsaňyz. Şu ýan kaýdyşym ýaly Türkiýanyň prezidentine ýüzlenip ýazylan tekst demem. Ýa-ni Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk Geňeşine gatnaşýan döwletleriň liderleri üçin netlenen. Ina şu tekstiň biri şu teksti ýene şu taýda aşakda seretseňiz nähil görünür. Şu birinji teksti şunu ýaly bolup çykar. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a hat ondan şu taýda ýaý bardyr. Şu ýaýyň içinde de şol prezident administrasiýasynyň e-mail adresi bar. Sizine şu e-mail adresi uratmaly. Şu haty. O hatyňam ine salgasy şolary ýaly bolup çykar. Şu ýene bir gede gaýdýan şu gepleşiň aşagyna seredim. Gepleşiň aşagyna ýaly bir aşarak gaýtsaňyz, ine şunu ýaly taparsyň Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a hat. Oňa aşagyna da ýöriçe salgy bardyr. Şoňa bassaňyz, şolary ýaly tekst çykar. Ine şolary ýaly tekst ingilisçe. Şu tekstiň içinde bir näme gurrun edýär? Şu tekstiň içinde ine şu häzirki geçek samytyň çäklerini birinciden Türkmenistanyň prezidenti Gulwanly Berdimuhammedow ýüzleniň diýip bilýär. Recep Tayyip Erdoğan'a. Ondan näme mesele bilen ýüzlenmeli. Şol ine 2020-nji ýylyň martyndan bäri ýollar ýapylan bäri Türkmenistanyň raýatlar daşalyklyrda kötenip berler. Ýollar açylanok, ýene-gana mümkinçilik berilenok, üstesine dokumentler täzelenip berilenok, halkara standartlaryna laýyklykda pul geçirmek mümkin näl häzir biziň student ýaşlarymyz şagylanmada. Hawa üstesine de siziň ýurduňyzda Türkiýanyň territoriýasynda biziň raýatlarymyza azar berilýär. Türkmenistanyň talaby boýunça ödem şoňa da kim şonu neme diýär? Şu zatlar gurnaýar. Türkmenistanyň Türkiýedäki konsulluk diplomatik edaralary şu zatlary gurnap berdiýän
faktlar getirdik. 1. Awgustda bolan waka hüjümleri, ýa ýakynda soňky bolan hüjümleri biz faktlar getirdik. Üstüne ýa 33 tany guruman ýalan ýüzlenmesine de biz salgy berdik. Şondan biz goşmaça ýagdaýda şu hata berketdik, şonu Recep Tayyip Erdoğan görmedik bolsa görsün. Indi siziň etmeli ladyňyz näme? Bizim opozisiýa hem aktivistler, raýat cemgyýetiniň liderleri bolup, bir platformalaryň ýol başçylary bolup, diýem, bu hatyň nuskalaryny iýerdik öz adymyndan. Indi raýatlar hökmüne sizem gaýrat edip, dünýäň haýsy ýurdunda ýaşaýanyňyza garamazdan, ol tapawudy ýoksa Türkiýede ýaşaýanmy, Amerikada ýaşaýanmy, Germaniýada, Orsiýetde, Ukrainada gaýrat ediňde, şu ýanky görkezlen çekişdini şu taýdan men gepleşigimi aşagyndan şunday edip, ondan siz näme etmeli? Siz etmeli ladyňyz. Öňü bilene şol tekstiň ýanky ýokurtynda görkezlen e-mail adresi şeýdip göçürip alyň, kopya edip. Kopya etmege her kim başarýandyr diýip umyt edýän. Ondan sizde e-mail ýaşy bolmaly, sizde bukça bolmaly. Köp adamlarda bir e-mail adresi, da elektron adresi. Sizde ýok bolsa şonu siz islenik ýerde öňkü gepleşikdemde de aýdyşym ýaly gmail.com diýilýän ýanky serwerden açyp bilersiňiz öýdüň üçin bukça. Yandex.ru diýdim, Mail.ru diýdi, Hotmail diýdi, Yahoo.com diýdi. Bir giden şular ýa serwerler var, şo taýdan siz bukça açyp bilýäňiz elektron. Muduny. Şonu açarsaňyz, onuň soň içinde hat ýazylýan ýörüte bir penjeresi bar. Şo penjereni açmalysyz. Ne aýdalyna şu gmail.com-da şular ýa penjere açyp bolýar. Öýdem şu taýdan napisat diýip bir funksiýa bar da hat ýazdy. Şoňa basaňda şunu ýaly penjere açylýar. Indi şu ýanky adresi göçürdiňiz. Şu adresi göçüreňizden soň şoň ýerleşdirilmeli ýeri iň ýokarky fetirde komuda kime uratylmaly bolsa şu taýda goýýaňyz şu adresi. Ine şu prezident administrasiýasynyň, ýagny Recep Tayyip Erdoğan'ın prezident administrasiýasynyň adresi şu. Indi siz hata at bermeli. Hata at bermeli bolanda siz ýanky şu görkezlen hatyň ýokurtyndaky adalaymış taýda at. Urgent appeal ýa-ni gassagly ýüzlenme diýilip atlandyr ýa. Şonu alyp şonu at hökmünde şu taýp goýun. Hatyň adynyň goýulýan ýer. Ondan indi bu aşagynaky esasy penjerede siz hatyň özüni goýmaly. Hatyň özüni goýmak üçin hem siz şeý diýip şonu kopýalamaly. Kopýalamak üçin hem onuň funksiýasy aňsat. Şular ýaly garaldyp tutuş haty garaldýaňyzda biraz garaşyň. Şuňa garaldýaňyzda ondan şonu kopýa diýip, kopýrawać diýip funksiýasy boýunça şeý diýip göçürip alýaňyzda şuň esasy penjeresine goýýaňyz. Indi seredin şu hatyň aşagyna Amanow diýip bir mysal at goýdum. Şu ady aýrynda öz adyňyzy ýazyň. Kimem bolsaňyz aýdaly bilen mokta Bayram Muradow diýildi. Bayram Muradow diýeli. Bayram Muradow diýeli. Indi şeý diýip goýdum aýdaly. Ütdetýäňiz. Başga ütdetmeler, eger şuny berseňiz aýdaly 7-nji noýabr diýip şu duruşuna dursun. Eger şuny berip ýetişmän erteli berseňiz, onda şu taýdaky sany ütdedin, ýagny 8-nji noýabr edip ýaryň bolly başga dat gerekdir. Şu taýda siz ýanky dünýäň dürli ýurtlarynda ýaşap gören raýatlaryň bir hökmüne ýazýaňyz. Şonu ýaly edip Recep Tayyip Erdoğan'a ýüzlenýäňiz. Şeý diýip haty dol ýerleşdireňizden soň urut diýen funksiýasy bardyr indi taýda ors dilinde dur atpravit diýip şolar ýaly urut diýen funksiýasy şo jumlaýa basaňyzdan soň gidýär şu hat. Indi bula hatlaryň biri. Ondan ýene bir ikinji hat bar. İkinji hatam siz ýene şu gepleşiň aşagyndan taparsaňyz, oňam salgasyny ikinji hatyň ady şutada Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk Geňeşiniň hat diýip atlandyrlandyr. Şu men gepleşiň aşagyndan taparsaňyz, oňam aşagyna şular ýaly talgy durandyr. Şoňa basarsaňyz bolyn, şular ýaly başga bir tekst çykar. Ýanky meňdeş tekst. Ýöne bu hatyň ýokurtynda näme diýip ýazylgy? Şol ýanky Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk Geňeşiniň sekretariaty diýip ýazylgy. Şoň edarasy bar, düýbe edarasy. Birak şoňa niýetlenen biram şol ýanky guramaň işine gatnaşýan, şo Geňeşiniň işine gatnaşýan ýurtlaryň wekilleri diýip ýazylanýar şu taýda. Ilim diýse. Olary da barmaly şu hat. Indi siziň etmeli ladyňyz näme? Ýene ýanky ýalyda siziň öňü bilen size adresler gerek. Indi şu taýda şu ýene daýdýan şu gepleşimiň şu aşagyndan, şu videoň aşagyndan taparsaňyz adresler diýip bir giden e-mail adresler durandyr. Şu adresler kimiň adresi? Şu adresler ýanky Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk Geňeşiniň
e-mail adresi başlaydı. Ondan Türkiýe parlamentiniň adresi var. Ondan Türkiýe Daşary işler ministriniň e-mail adresi var. Ondan Türkiýe Aşgabatdaky ilçehanasynyň adresi başlaydı. Ondan soň Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň, Türkmenistanyň Ankaradaky ilçehanasynyň, Türkmenistanyň İstanbul şäherindäki konsullugynyň e-mail adresi var. Ondan daşary ýanky Gazagystanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň, Äzerbeýjanyň daşary işler ministrlikleriniň adresi var. Ondan daşary Türkiýe Amerikan Birleşen Ştatlaryna ýerleşýän ilçehanasynyň adresi var. Ondan daşary ýanky Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Türkiýedäki ilçehanasynyň adresi var ýanky ýerde. Şolaryň bildirinip men goýdum da birden birine ýetensem olar bire ýetirirler diýip. Indi siziň etmeli ladyňyz näme? Şolary ýekeme-ýeke kopiýalaýaňyz. Ýekeme-ýeke hemmesini birlikde däl ýekeme-ýeke şonda siz şoň adresini goýup bilýäňiz. Onu etmek üçin näme etmeli? Men ýene täzeden görkeýin şu taýda hat ýazmaly ýerine. Onu etmeli dat näme? Şu taýda şu adres goýmaly ýerde birini ýanky adresleri ýekeme-ýeke şeý diýip goýup çykýaňyz. Gayrat edinde howlukman ýekeme-ýeke şu adresleriň hemmesini kopiýalap şu inge korku setirde adreslerini goýmaly ýerine hatarlap şolary goýun. Hemmesini. Şu penjireň öňünde mümkinçilik berýändir. Şunu şeý diýip goýup çykartyňyz ýekeme-ýeke. Ondan hatyň ady bolmaly. Hatyň adam edilýän kaýdyşmaly, ýön hatdaky ýaly urgent appeal, ýagny gysgaly ýüzlenme diýilip atlandyr, ýa. Ona maýdaly indi goýduňyz şu taýda hatyň adyny. Indi hatyň öldürmeli ýeri esasy penjiresinde sizine şu ýanky hatyň kopiýasyny şeý diýip garalap ýanky näme alyň. Kopiýa alyň. Ondan ýan kaýdyşmaly hatyň aşagyna ýene de siz Amanow diýen ady görürsiniz ýöne onu siz hukman üýtdüň. Hukman üýtdüň öz adyňyzy goýun. Ýan kaýdyşmaly şeý diýip goýýaňyz. Soňunda aşakdaky şu ady üýtdüň, öz adyňyzy goýun, familiýaňyzy goýun. Bolly. Ana şondan soň şu taýdak basmaly atpravit diýip, ýani urat diýen düwme basýaňyz aşagyna. Gidýär. Ana bar etmeli şol. Adamlar şoň üçin gaýrat ediňde şu işe gatnaşyň. Ýan kaýdyşmaly bireýem öz tarapymyzdan iyi berdik bu haty Erdogana diýerdik. Ýanky Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk Geňeşiniň edarasyna ýiberdik. Hem şoň işine gatnaşýan ýanky döwletleriň daşary işler ministrliklerine de belli ilçehanalara da ýiberdik. Ýöne ýa-da dünýäň durly künjeklerinde ýaşaýan raýatlarymyzdan yerli ýerden şu hat gelse, oňa täsiri güýçli bolar. Basyş gerek. Her tarapdan basyş etmeli. Köpçülükleýin edilen ýagdaýyna bilen ünslermek mümkin. Ýa bir 5-10 tane aktivist tarapyndan ýazılan zat däl, bu dünýäň durly ýurtlaryna ýaşap ýören adamlar buňa aladybildir ýani eken bu mesele goýunça diýip birazjyk baş galdyrmaklar mümkin. Şoň üçin aýdýan şu işte çetde durmaň. Siz aktivist bolun, aktivist bolmaň. Size ziýan gelesi ýok adamlar. Şondan gorkmaň. Sebäbi siziň şu hatda ýan hatda golýan mesele bir kanun mesele däl. Siziň aladaňyz üçin edilýän zat. Siziň dogan garyndaşlaryň aladaty üçin ýazylan zat şol. Ýan kaýdyşmaly ýollar açylmagy, gatnaşyň ýoly goýulmagy. Türkmenistan bilen daşary ýurtlaryň arasyndaky ýanky howa uçur ýollarynyň ýoly goýulmagy. Siziň dokumentleriňizden daşary ýurtlarda hiç kynçylyksız halkara standartlaryna laýyklykda täzelenip berilmegi üçin ona siziň çağalaňyda ýa öýüňizde aýdal daşary ýurtda okap ýörsiňiz. Size geçirilýän puluň möçberiniň köpeldirilmegi. $50 däl bankdan geçirilmeli pullara ýa-ni puluň möçberiniň artdyrylmagy. Ondan da şaram şu daşary ýurtlarda biziň raýatlarymyzyň şol goýulýan meseleler üçin şolara azar berilmeginiň besedilmegi. Olam siziň bäkbeýdiňiz. Siziň kynçylyklaryňyzy goýulap biziň raýatlarymyzy çykyş edýärler, şolara azar berilýär. Esasan Türkiýe. Şonam şeýitmäň diýip biz haýyş edýär Erdogandan hemem ýanky Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk Geňeşiniň edarasyndan hem şoňa işine gatnaşýan daşary işler ministrliginiň wekillerinden haýyş edýär. Şu meseleni galdyryň diýip. Ana şoň üçin gorkor ýalat ýok bu taýda. Şunu şeý diýip hat ýazypsyň diýip sen ýüzüňe basjak adam ýok. Eger şolar ýaly adam tapylaýan ýagdaýynda hawa nirinde şu hatyň nirine bir kanun zat aýdylypdyr. Ýa ýerliksiz ýa-da ýalan zat aýdylypdyr. Şeý diýip tutmaly olar.
O da hiç gorkor ýalda tawu hat ýazdyňmy? Ýazdym. Senem gatnaşdymmy? Gatnaşdym. Hawa. Näme üçin gatnaş? Näme üçin gatnaşmaly? Teşe edip tutmaly. Barda geldi teşe kimdir bir aýdaly? Ol bir sorajak adamam bolmaly. Ýönep men aýdýan birden sorala aýny ýagdaýynda da. Aýtdaly siz bir ýerde bir resmi bilen gürleşdiňiz. Bir ýerde aýdaly ilşana bardy. Awa sen adam görüpdirler. Birinciden sen ortaýda adam görüp ýaýrada oturjak adam ýok. Aýdaly bolýa görüpdirler bir ýerde. Awa men näme ýalňyşlat ýazdymmy şo taýda? Nirinde ýalňyş bir kanunda atbam ýa ýerlikde de atbam. Şonu görkezdim, jogap berdim gaýta. Şo senden sizden şo jogap sorajak adamyň özünden jogap soram. Awa sen ýani şo da ýalňyşlar da ýok. Näme üçin sen özüňe mä resmiýine şo datlar, şular ýa döwlet edaratyny işleýärmi? İşleýän eken. İlçehanada mı, konsullukda mı ya hökümet edaratında? Awa, sen özüň näme goşuň şu meseleň çözülmek üçin näme işetdi? Sen özüň näme şeýtin çykarmany ötürsiň, şular ýalynda bolýa edarada işleýän bolsaň. Gaýda şey edip olaň özüniň ýakasyndan tutma. Şoň üçin adamlar gaýrat edin, köpçülikleýin edilmese bolan ok şu zatlar. Ýöne tomoşada oturmaň, bir 5-10 tane adam etmelip düşünmäň. Dogry maýdaň maňa şu zatlar gerek ýok. Şu hatlara taýýarlamak üçin bir giden wagtym bitdi. Amerikadan bir ýyllaşymy kömek etdi. Oňa da sag bolsun aýdýan. Bir giden wagtymy sarp edip şu zatlar taýýarlaýar. Şu hatlar maňa da gerek däl, şu Amerikadaky aktivistime de gerek däl. Beýleki biziň ýankydaşlar ýurtda ýaşap ýören köp sanly ýanky biziň liderlerimize de gerek däl. Şu zatlar size gerek, şoň üçin taýýarlap berýär. Sizem ýöne kino tomoşa denýäli tomoşa oturmaňda siz gatnaşyň diýip şu zatlar taýýarlap berýär. Öz adamdan ýazyp goýup eýäm iyi berdi. Şoň üçin adamlar öz akbalyňyzy düşünip bir tähelje etmeli, etmeseňiz ýagdaý düzelenok. Ýagdaý düzelenok. Herekete bereket diýipdir. Hudaýyň öz kanunyny, tebigatyň öz kanunyny şonu talap edýär. Hereket etmeseňiz size bereket gelenok. Şoňa da düşünerçe wagt boldy. Men şuňky aýtjakdym şulardan ibaret. Ýa gaýdyşym ýaly, iki hatyňam nusgasyny şu gepleşiň aşagyňdan taparsaňyz, iýermeli adresem taparsaňyz. Şuňlukça ünsleri-de üçin köp sag bolun.